Garabekowul etrabyna, Garabekowula iki sany Ýewro palatamyz bilen 50 sany düşegine komplekt. Ine mähribanlarym getirdik şu wagt adresimize ine Petdelowa diýen ýerde. Neržawika demirleri bul aşagy şeýdip düzüp gidilýän zat ownugşak nemeleri. Bir metr uzynlygy iki metr bolup gitýär. Bir ýewro palatada 25 ştuk gitýär. Biznes Türkmenistan kanalymyzdan iki sanak ýewro palata komplekt alany üçin şular ýaly sowgat berýäs. Ine mähribanlar bu gün aýyň 27-nji Awgust 2025-nji ýyl nesip edenden Biznes Türkmenistan kanalymyz işimize dowam. Ine Garabekowul etrabyna Garabekowula iki sany Ýewro palatamyz bilen 50 sany düşegine komplekt iki komplekt aldy müşderimiz. Häzir dowam edýäris wideolarymyza. Iki sany palatamyzy Mäçgowa getirdik. Häzir dowam edýäris wideolarymyza. Iki sany Ýewro palatamyz gapdalynda sowgatlary bilen Müşderimize jaň edip, häzir adresine baryp, wideolarymyza dowam edýäris. Ýaşuly salam aleýkum. Şo palatalaryňyzy getirdik welin, köçäňize girdik, şo haýsy öýdügini aýtsaňyz. Ana şu obaňyza girdik, glawny köçäňizde häzir. Mekdebe göremiz ýok häli, şo köçe, uzyn köçäňizden gelip otyr. Ha, o ýol. Aha. Mekdebe. He. Ine mähribanlarym getirdik şu wagt adresimize ine Petdelowa diýen ýerde. Agaç gazçy diýen adamyň öýüne ine getirdik. Iki sany ýewro palatalarymyz düşegi bilen bile. Bolsun diýip şo ýalkara köçürip üstüne. Ýokary çyk. Salam olsun. Ne hormatly ildeşler, maňa şo Garabek ilimize getiren zatlarymyzy, ýewro palatalarymyzyň demirleri bilen tanyş edeýin, serediň. Neržawika demirleri, bul aşagy şeýdip düzüp gidilýän zat, ownugşak nemeleri, demirleri, bulam ine tenti serediň, ine şular ýaly material edil öňkülerden hiç hili üýtgeýän zat ýok. Suwa, gara, hemme zada nemedir, geçiren däldir, suw hiç zat geçirenok. Iki komplekt, buňam içi şolar ýaly tel. Bulam iki sany neme demirleri, ine ýüpleri bar, boltlary bar, içinde hemme zat bile gelýär. Ine bulam uzyn demirleri. Neržawika, hiç hili zeňläp zat bolanok. Ine demirlerine serediň, neržawikadyr. Hiç hili şey nemedenok. Çüýränok. Çüýränok. Hiç hili. Ine o görýänleriňizem düşekleri. Şu ýere palatalaryň ýanynda düşeklerinem aýratyn alyp bilýäňiz. Köp kişi alýar, köp kişi stol. Bir metr uzynlygy iki metr bolup gitýär. Bir ýewro palatada 25 ştuk gitýär. Bärsine iki, iki komplektimizde 50 sany bar. Düşegi. Buna mine Biznes Türkmenistan kanalymyzdan iki sanak ýewro palata komplekt alan üçin şular ýaly sowgat berýäs. Açyk görkezeyim. Birinjisi ýany güneş paneli gaty gowy zat bu. Bahasam gowy özem gowy diýenlerine açyk görkezeýin. Köp işiňe ýaraýar. Bu ne güneşden şeýdip güne çykaryp goýýaňda şularyna ine şu taýda akkumulýator bar. Şu akkumulýatora birgäp günden energiýa bilen şul akkumulýatory doldurýar. Bul akkumulýatordan soňam ine 220 volt tok alyp bilýäňiz. Ine şuňa sokyp meýdanda zatda bular lampoçkasy ne ýanynda gelýär. Meýdanda zatda lýuboý 220 de işleýän nemäni işledip bilýäňiz. Bulam sowgat, buram ine Dekoratiw baýlyklara mine oboý ýalak stenada gül şekil berýär şular ýaly. Bunymyzam sowgat. Ine-de ýene bir sowgadym. Baýlaryň dil döşügi diýe. Kitap, bunam okap, ine müşderilerimize sowgat hem düşünjesini giňeltmäne. Nesip etsin Allana. Biznes Türkmenistan kanaly bilen galyň. Sag boluň.